Salam mehman dostlar. Gelin tanışalan gepleşigimizin bugünkü mehmany bloger, men ýaly alpbarjy yigit dostum şeýlekem Täç Kofyaň esaslandyrjysy Seyit Täç bize mehmançylykda. Seyit Täç hoş gördüm. Hoş bulduk. Olmy ýagdaýlar? Şükür da o mekan ödüň näle gome. Hudaýa şükür. Inni bahana bilen şuma sebäp boldy. Öňe gelipdik tagam nesip etsin şowly bolsun, nip çöreklisi bolsun, nip ýene bir sapar ne tomaş şolamyň öňünde. Nesip etsin, o çöreklisi bolsun, rızkyrlysı döwletli bolsun da. Seyit Täç nesip bolsa AKBD mediýamyzyň bir agzasy, nesip bolsa gowy täzeliklerimiz bar öňümizde. Janyň sag bolsun. Sag bol. Ondan näme seňem gepleşiň şowly bolsun. Sag bol. Onda näme Seyit Täç ilkinji berjek soragym, özüň barada aýdyp berseň, näçinji ýyl, nireli şu hakynda? Sag bol mekan, özüm Aşgabatdan 96-njy ýyly 20-nji noýabrda doğuldum. Aşgabatda öňüňde meni ýokary okumy Türkiýe döwletine tamamlap, ýene öz göbek kanymyň daman ýeri öz ata ýurduma dolanyp geldim. Dogry, ýöne esasy ýerini aýtmadyň, öýlenenmi? Esasy ýeri öýlenen. Onda bolýar. Ende adyň üýtgeşik Seyit Täç näme manyny berýär? Şonu mara gaty kän adam sordy menden. Asl adym Seyit Nur men. Seyit Nur. Ýöne 23-nji ýylyň dekabrň 8-ine ýanky Täç Kofyany açalymyz bäri. Ýani täze tanışlyklar, täze adamlar bilen tanışýan. Onuň özleri ýanky Täç Kofy adyny görýärdi. Täç Murat ýa-da Täç Birdat diýip goşup aýdaýarlar da onuň köplençem Täç diýerler maňa. Onuň ýanky internet platformasyna da öz ýüzümi görkezip ýanky öz Täç Kofyam üçin ýanky reklamalarda, roliklaryna oýnam üçin ýanky Seyit Täç diýip gidersinler. Tagam halkyň özü maňa şol ady berdi. Täç adyny münasip gördü diýip şonuklarym dowam edip gidip otyr. Ýöne Täç ady bilen men hiç ýere dahlym ýok şeýle alanda. Ýöne ana Täç Kofy bilen klaplap Seyit Täç diýip goýdumlar. Dogry, häzir kwatda Täç Kofy hemme Aşgabat şäheri bilýär. Hudaýa şükür. Gowy ýer özümizden barýas aram. Sag bolşy ýalak gowy kafeteriýany açdyň, munda meýlem işiň ösürlärdi bolýar. Sag bol. Ýöne saňa da sag bol. Şuňalak el ýeterli awtologlaryň mekany AKBD awtosalonyny açanyň üçin. Sag bol dost. Indiki sorag esasy nädir? Hemme alpbarjy diýip tanaýarlar, hemme bloger diýip tanaýarlar. Şu blogerçiligi näçinji ýylda geldim, näme sebäpden blogerçilik ýolunu saýladym? Mekan wara nälik diýin 2023-nji ýylda ýa Täç Kofy açyldy. 24-de pikirlenem oturdum indi marketing tarapdan, biznesmen tarapyndan oturup pikirlenende näýilek bolanady, kimisin reklama haşidende bir öz adyň özüň tanatsaň halka ol başgaça bolýar. Sen öz adyň da we şolada garantiýa berseň tagymyny, onuň ýanky kaçtasyny hem adyny özüň jogap berýän. Hyzmatda da, baha ýagdaýynda da. Onuň şoň üçin men öz adymy özüm tanadaýyn diýip şeýden başlanyp gitdi. Özüm gurlap başladyň reklama. Özüme ýanky öz adymy sanatyp başladyk. Umuman Täç Kofy saňa blogerçiliga itergi berip durdy. Dogry maýdan Täç Kofy men durmuşymdaky iň perelomny moment ýara borsar. Perelomny momentleriň biri boldy. Näme üçin diýsen, sen gaty kän da başlamama sebäp boldy. Ýanky kamera diýe, onuň ýanky kameraň önüne çykyş etmek, ýanky Vine videolar, seriozny videolarym, Vine videolarym, onuň esasanam ýanky alpbarjylyk diýende oňu da iterge berdi. Öňüm gaty daşda dälmen o käre. Ýöne nälik diýin Täç Kofy açyldy, ýanky alpbarjylar, blogerler, daş töwrüm tanışlyk bolup gitdi da, dile geldi. Derýa Gelenov bize öňüm tanış. Ýöne Täç Kofyň bahanasy bilen maňa gaty uly kömekler etdi. Başda aýaga galmak üçin, ýanky Täç Kofyny halka tanatmak üçin gaty uly kömekler etdi we dost diýdi, sen sesiňem maňadyň, amma dawai bolla öňüm edip berýän işiň diýip hemen jikdirçiligim şeýdip başlandy. Blogerçiligim öýdäkilerine maşgalam, ejem, ýany ýoldaşym, aýalym, öýdäkim, dawai diýip şeýdip bilen başlap gitdi. Onda umuman Täç Kofyň esasy sen durmuşyňy özgördün, alpbarjylyga da, blogerçiliga da getiren öz işiň, öz döreden işiň. Men bişeren meni uloldan zat diýsegem has yerlik olarym kadýan nasamjely gaty kän uly zady bar men üçin.
Düşünükli. Indi Seyittäç ýene bir soragym. Top 3 sanak gow görýän türkmen blogeriň. Şonu görýäniň, iderleýäniň top 3 sanak blogeriň. Bu sorugy maňa bermelilerliňe sebäp näme üçin diýsen, ýa-ni blogerçiliге başlamda öz SMM grupamma şolara haýyş etdim bir model getirip beräň da bir modele bir reklam etdiräýin da menden daşkyna bir gyýy masalada görünsin diýipler. Şonda Dinarany getirdiler. Di atsuda se privet. Ve şu Dinara onuň Islam Ibidiw nahar beşeriýaty bilen çykyş edip başlatdy TikTokda bakdy. Ve doğru aýtmalary İslamyň usulüni men beýleki blogerler bilen tanışyk etdim. Ýa-ki kelläňde kim gelýän bolsa. Plan isem ýalançy. Ýöne şeýle alanda fakt hökmüni alýanlara dogrymy aýtsak hiç kim gaty görmesin. Çista daşgyn gözülen aýdanda gyýzlardan Gülçin Artaç уже на самом деле 2 milyon подписчиги bilen garantiladım kadiyan пока что oğlanlardanım hemis dostum saat diýip bilemok ýöne edýän işleri ýa-ni çykarýan videolary oýunça diýsen bir, ikinci bir, üçüncü bir, birinci diýip biljek gel. Karakumski, Avdi, Ali Murat, Islam Meredow. Yo, üçtün aýtdy. Üçtün. Hemen ara batyrsyň ha. Bire Gülçinar. Awa, bire Gülçinar. Gülçinar täç. Täç diýen ýaly doğru. Olam şonu sataşdy. Men birinji goýdum täze adyny diýip başda bir garşy geldi, ýöne soň düşünýüşdik. Gülçinar. Awa, Gülçinar bilen özüne düşünýüşdik. Meredow bilen Karakumski diýjek. Meredow bilen Karakumski. Awa, bire opытny content maker Karakumski edýän işleri bir oň edýän işe reklama däl. Bir harity satmak. Hakykatdanam harity satyp bilýär. Meredow bolsa da täze content döretmekde, üýtgüç stilde düşürmekde men üçin has öňde bar ýa. Dogry aýtmaly. Şu mekan sen baýerinde emjide we telşinde bar aýtyp ölüm istek bolýandyra. Öte gidene wa ýa. Giden okmy? Şu ýazgy gitse-de gitmese de çäjek. İşte. Teşne tagam öýdän dogrudan marly. Nar iýeniň siňdir. Näli? Iýsene bilmesem siňdirejek mi kadýan mene gaty utagam. Maslahat berýäs. Garazonno top 3 blogerlerden Gülçinar Täç, Karakumski Meredow. Karakumski Meredow. Ýöne men hiç kim gaty görmesin, hemmeň adam men dostum, kärdeşim. Prosto aýry tynlykda şo üçsin belläsim belli dara. Atak hemmeň adam men ýüregimde Islam bilýän sen gaty görjeňi şoň üçin normal nemme var. Esas bärde gaty görýän zat ýok. Ýöne prosto top. Barda şundan, barda şundan boldy. Top 3 bloger. Awa nesip bolsa geliň tanşalan gepleşigimiň esas maksadym şu blogerler bilen tanışmak. Awa her sanymyzda blogerler çagyrýas. Goý biziň patbiçiklerimiz bilsin. Ýöne siziňe mölen derdiň bölünsin. Şu blogerçilykda ýene bir ada aýtmak ýatdan çykdy. Men üçin bir olam aýrytyn ýeri bar. Sebäbi öz waýynlary bilen, öz näýlek diýe personaj döreden personajlary bilen TikTok'u notot diýem TikTok'da öz ornuny eýeledi. Perhat Babaýew ýagny şu murtly personajy bolsun, batanygy bolsun. Şuma kimi görseň şoň sözlerini ulanýarlar. Üzük gopuk, tam ýene gör pillikleý diýip şakara trendlerim döreden personajlaryň biri boldy. Onam aýdyp geçmesek bolmaz. Näme sözler bar diýdim? Üzük gopuk ýoluk diýen sözleri bar. Şo sözleri trend eden Perhat Babaýew bäden köp salam. Perhat janam çagyralyň kommentariýada belläň patbiçikler. Perhatyň akkauntyny belläň sahypada. Awa. Çagyr bolsa jaňat beren. Teşekkür taraýan. Bu heleme ünsüm çekke. Ganatly zat näme zat bu? Bu täze MG7 awtology. Mekan gılıç 7'de. Mekan gılıç. Mekan gılıç, MG mekan gılıç bol ya. Ne sen MG'nin jilleri doğru değil mi? Afçany jilleri, resmi jilleri. Öz sürýän maşynyň jili manjary. Arada bana biri sorady. Hormatly ýerleşler. MG mekan gılıç özüme jili manjary sürýär. Ony aýlap bolýar diýip. Men hem aýtdym, mekan gılıç doğrudan mekan gılıç MG. Olam gılıç mekan.
O döwürler ýokdy da şoň üçin ne? Jili manzara. Jili manzara gılıç mekan şoň üçin hem olam gaty daş däl. Daş Hani olam o taýda ba aňyrrakda bir ýerdedir. Bir abzor goýup geçerler jili manzara da bar. Awa şon ýaly AKBD otosalonymyzda MG awtologlarynyň ähli görnüşlerini getirdik. Paket arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Bahasy el ýetermi? Näle satdy? Bahasy gowdas. Bu uçuşanda da meňze bu ganaçyklar bilen. Sırf görjek. Sırf görmeli etdiň adam bunu. Peşkenden sırf görürdün onu. Bollon oň abzor. Şimdi nesip bolsa, awa ýani awtosalon hakyny aýtdyk. Inniki berjek sorum her bir adamyň bir durmuşa bolan durmuş terbiýesine laýyk gelýän sözleri bolýar. Ýani sen durmuşyňa täsir eden bir dana söz. Ýa-da nakıl bolýarmy? Näme täsir etdi durmuşyňa? Hatta hiç kim öňüni görüp gelen okdyar. Şoň üçin näme bollum däl. Nähil bolar kam diýip ýaşaýan men emişe. Toýst şun belki men üstünlüge yetenlerin entek üstünlüge yetdim diýip hasap edemok men özüm. Ýöne umman aýdamda men opşy alanda ýanky meniň bolly kazanjam men plan boldum ýa-da plan üstünlüge yetdim däl. Şu gün sen yetip bilen yetensiň belkem. Ýöne ertir näme boljaň belli däl. Şoň üçin şu gün öň näýlek bolan bolsaňam şu adam şolar ýalyk. Öňüňden soňam bolsun. O ütkemellämi kadiýanlary nähilek pul gazansaňam, nähilek derejä ýetseňem şu goşgyda da aýdyp geçilýär, kim bolsaň bol, adamçylyk ýetirmedi. Ana şol biram men umumman şu 30 ýylyň içinde 30 ýylyň bir näme soňky bir 10 ýylyny, 15 ýylyny özümüz el allykda plus minus alanda bir men halipalamyň biriniň aýdan sözü bar. Men bu durmuşda pul gazanmakdan beter adam gazanmagyny görýän diýip, ana olanma. Ana şolarym şo sözüň arasynda. Sen näme sözüň bar? Indi menden beter senin adamlaryň öňünde. Men esasy öz halipamyň sözlerini hasam ugralýan. Aha. Anam sabır, gaýdawsyzlyk. Şu üç sady hemmesini wagtynda ýerine ýetirseň, Esas anam sabır, ýeri güýç. anam etmeli, sabır etmeli, emem bir işe başladyň şonu alyp çykmaly. Ýa-da ýol ýok diýär. Hakyky. Gaýdawsyz bolmaly. Diýär Allah Taala saňa diýär, yettirmejek, bermejek zadyny arzuwum ettirmezdi diýär. Şoň üçin arzuwlamyz hasyl bolsun. Şoň üçin arzuwlamyzyň izini ylgamana dowam edeli. Ene arzuw etdi, ene resmi jilleri boldy. Sag olas. Seňem işiň üstüne arzuw edýän. Sag ol. Innik sorawum. Geçeli. Geçeli. Ýaş blogerler häzir gatken, dogurda. Yamanken. Yamanken. Şol ýaş blogerlara berjek maslahatyň sebebi günne bir bloger çykýar. Bowdatlar aýdyp çykýan blogeram bar. Awa tersirä kereket edip çykýan blogeram bar. Şolara berjek maslahatyň näme? Indi nälik diýin bu soraňa nälik jogap berýän? Mekanyny biz gizlin zatda senem 96-njy ýyl, menem 96-njy ýyl. Ikimizem hem tehnologiýaň ýok döwründe ba biz tehnologiýaň ösen döwründe biz ba. Onuň iki pokoleniýada hyzmat etmeli bolýarys biz la. Onuň şoň üçin boyun almal enni döwür şo tarafa bar ýani. Şu lasyrda şu täze dören kärmika diýen şu blogerçilik, influencerçilik, TikTok, Vine, Instagram, YouTube döwür şo tarafa bar ýa. Mony biz boyun almaly. Aralarda da ne derýa bilen bir video rolik düşürdük da, ýani biziň çağalymyz we hani öňkü döwür we şu wagtky döwür diýip. Indi bu zadyň bara peýdasanma, ziyananma. Peýdasa ne täze kär, düşýärmi gyzyklyja bir niýabysynja kär da. Aňsat diýip köp kişi bir videony alyn guruladyň goýduň ýene şo videony bir özüňe tutup gören başda. Bir dogry dürüst gurulap bilýän, mesen ýani kyçyrysy diýdi. Hani sahnaň arkasynda da bir giden işedilýär. Edil her kim üçin ýamok, ýani hakykatdan zähmet çekip edýänler bar şu käri. We an ziyany ýerine gelsek, ine öňler biz bir ýerde üýşelenne ýa bir çaýa çagyrlanna bir gyzgyn söhbetleşik giderdi. Biz ýadymyza düşýärden biz özümüz aýdymyzak çagadyk bizinkine ýanky para, nakleyka, adnakasanya, şoňar oýunlar oýnadyk, biz kendi çagadyk ýöne görýärdik da bir daýlamyz, dogonlamyz, jigilemiz oýnaýardy, ýani gurleşýärdi, oturup bir stoluň başyna çaý jagaş, ýanky bir tort jagaş, odur budur iýlerdi. Amma näme? Bu mat her kim gynansak da TikTokda telefonna döwür şo tarafa gynansak da bar ýa. Indi maslahat ýok bunda näme berjek diýseň,
Yaşlarym bizim geleceğimiz. Şoň üçin dogry kontent, manyly kontent we peýdaly kontent etseler hem özlerini hem mundan soňky nesillere de bir nusga bolup dursa hasy bolurum diýen mene. Dogry. Prosmotr üçin hemme zat edip bermelilik zat ýok. Iri sen şo prosmotr alýan. Prosmotra sen nüsen bermeli. Ine käbir şo prosmotr diýip-de käbir teleketçiligimiň hem mene ütgüşük seznaýky üstünlükli köp bilýän hemme zat bilýän teleketçi diýjekkä özüme. Ine men üçin edýän ýanaşyklar näme? Bir bloger reklam üçin çağıranlaryny şo widzian prosmotr alynok. Ine biziň akbede mejide işläp başladyk, ine bize diýiläjek hatda şo widzian prosmotr alynok. Ine jan agylym, jan genjelim, dogonum size bir zat diýmeli. Siz teleketçi, siz prosmotra, patpişika üns vermeli, siz efektivni täsir etmeli. Yani şo produkt, şo harik satylýam, satylanokmy? Magaziniňe, kafeňe, restoranyňa şo müşteri girýärmi, girenokmy? Şoňa täsir etmeli. Sen 1 million prosmotr alyp 1 müşteri gireniň näme peýdasy bar? Indi şo dogry maçyk men Touch Coffee akkauntymda 1800-1900 sany patpişik bar. Bu 3 ýylyň gurruňy. 2,5 ýylyň gurruňy diýil, täze kabardaçylykda. Ýöne şo 1800 sany adamym bir aýyň dowamyna gelip gidýär mana. Ana hakyky peýda reklamadan men pikirim. Ýalňyş bolsa aýda mekan dogry mu diýip hasap edýän. Dogry esasy o ýaşlara berjek maslahatyň şol dogry kontent, manyly birim terbiýeli. Arasy kontent bolsa bolar mu diýän. Seytaç, awa köp sag bol. Gelin tanşylyň gepleşigimizde gelip beren gowy sözlüğün üçin gaty gowdatlar aýtdyň. Hemme tanış bolduk sen bilen. Nesip bolsa geljekde de işiňe üstünlük işimizde nesip bolsa akbede umeze bilen gowy işlerimiz öňümizde ýatyr. Awa köp sag bolsun aýdýan. Saňa da sag bol mekan şeýdip, syýlap, hormatlap çağıranyň üçin gepleşiňe. O ýene kysanaryna tomoş ediň, mekan gyzyklyja bir kontent alyp barýa. Şowul bolsun dost. Sag bol Seytaç. Ene mehriban dostlar, gelin tanşylyň gepleşigimiziň bu kysany hem ahyrlap barýar. Biz ýaş teleketçilere işlemäge, öwrenmäge, döretmäge, ulum mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadagymyza, arkadagy gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goýolaryň ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun alyp barýan il ýurtdaky bitdi işlerem elimde ama rowaşlyga wetentin. Şunuň bilen hem gelin tanşylyň gepleşigimiziň bu kysanyny geçip torýar.